Türkmenistanyny vilayet belgili awtologlaryň Aşgabatda goýberilmegine gadagançylyk dowam edýär. Bu gadagançylygyň ýaşaýjylar üçin dörediýän kynçylyklary barada, hususan Lewap we Mar vilayatynyň ýaşaýjylary gurrun berýärler. Lewap vilayatyndan özüni Hemra dip tanışdyran söhbetdeşimiz Aşgabatda ýaşaýan öz ýakyn hosarynyň aradan çykmagy zerarly, onu jaýlamaga ýetişmek üçin ýakynlary bilen hususy awtologyny Aşgabatda guraýar. Paýtagtdan 17 kilometr uzaklykda olary polisiýanyň Gebers ýol gödegçilik gullugynyň postunda saklap Aşgabatda goýbermendirler. Merhumy uğratmagy yetişmeli diýip ýalbardyk. Emma sözümüzi dinleýän adam bolmady. Bize diňe garaşyň diýmekden başga jogap bermediler. Ýagdaýymyza düşünüp, ynha goýbererler diýen umyt bilen 2 sagat awtologyň içinde oturup garaşdyk. Ahyry bolmajagyny bilip, awtologymyzy şol ýerdäki awtoduralgada goýup, ýola çykyp, ýol maşynalaryna elimizi galdyryp, bölekleýin Aşgabatda açdyk diýip Hemra gurrun berdi. Onun sözüne göre, vilayatdan ýas ýerine baranlaryň arasynda merhumy uğratmaga ýetişeni hem bolupdyr, ýetişmedigi de. Ýatlak geçdik. Türkmenistanyň vilayet belgili awtologlary paýtagty goýbermezlik bilen baglanyşykly çäklendirmeler 2015-nji ýylyň aýagyny başlanypdy. Şonu bu çäräniň Türkmenistanyň bir taraplygynyň 20-nji ýyl dönümini görülýän taýýarlyk bilen baglydygyny aýdypdylar. 2017-nji ýylda ýol gödegçilik gullugynyň awtoinspektorlary paýtagtyň köçelerinde vilayet belgili awtologlar saklap, olaryň eýeleriniň sürüjülük şahadatnamalaryny hemde awtologyň teknik pasportlaryny alyp başladylar. Soňra Aşgabatyň etegine vilayatdan barýan awtologlary goýmak üçin ýörüýte awtoduralgalar gurulyp başlandy. Aşgabatda ýasy barýan Lewaply söhbetdeşimiz merhumy jaýlandan soňra taksi tutup öz awtologyny şähere goýulutmak üçin polisiýanyň ýol gödegçilik gullugynyň Gebers postuna baranlygyny, emma awtologynyň içinde ýene-de 2 sagada goly garaşmaly bolanyny aýdýar. Polisiýanyň ýol gödegçilik gullugynyň işgärleri 30 goly awtolog jemlenen soň, olardan birisi öz awtologyny bizi Göktepe goly bir ýere getirip, şol ýerde dokumentlerimizi berdi. Şeýlelikde benziniň bu gymmatlygyny sürüjülerim artykmaççykdaja galýarlar diýip Hemra gurrun berdi. Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun paýtagtyna öz awtologlary bilen girmegine girdilen gadagançylyk resmi derejede yglan edilmedi. Metbuatda munyň sebäpleri we maksatlary düşündirilmedi.